Yurdumdan vilayet Aşgabat ve Arkadaş şehir tapkırlarına yeňçi bolan denanın arasyna geçirilen beýleşik berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ösüşiň belentiklerine tarap önemli gadym urýan Mehriban watanymyzyň wasbynyň getirilmegi ugruny edilýän tagallalaň aýdyň netijesidir. Deslapky tapkyrlarda yeňçi bolan gyýdgenler beýleşiň 3 şerti boýunça öz ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Şunu türkmen milli keçesini taýýarlamak bilen baglanşykly işlere möhüm urun berildi. Beýleşiň birinji şerti boýunça gyýdgenler ýüň saýlap almak, ony saýmak, boýamak, daramak we peşke taýýarlamak boýunça başarnyklaryny görkezdiler. Soňra bolsa keçäni güllemek we onuň gamyşyny dokumak ýaly asly kärleri ýerine ýetirildiler. Gyýdgenler beýleşiň ikinji şertine laýyklykda gadymdan galan milli nagyşlary keçä salmak işini ýerine ýetirdiler. Şunu olar ak tüýnük, gyzyl tüýnük, gözenök, saýlan göl ýaýdy we beýleki nagyşlary usatlyk bilen ulanýşlaryny görkezdiler. Munyň özi ýurdumyzda gyýdgenlerden ihlasyndan döreýän milli gymmatlyklary dünýäde giňden wagt etmek bilen baglanşykly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Beýleşige gatnaşan gyýdgenler keçe taýýarlamaň öz boşly aýratynlyklary, onuň taryhy barada geňişlen maglumat berdiler. Gyýdgenler özleriniň dörejilik usatlyklary bilen sunugat gözelligini wasp etdiler. Olaryň her biriniň çykyşlary tesirli we ýaty gaja pursatlara baý boldy. Bu bolsa gyýdgenleriniň jemleji beýleşige ören taýýarlykly geleneklerini äşkar etdi. Beýleşiň emin agdalary gyýdgenleriniň ýerine ýetiren işlerini berin synlap olara münasip baha berdiler. Bu bolsa gyýdgenleriniň el hünerini açyk görkezmek we olary münasip dowam etmek ugruny edýän ihlaslarynyň derejesini kesgitledi. Şeýlelikde beýleşiň ýeňçileri kesgitlenip olara Denanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi, Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkezi hemde UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporynyň sekretariýaty tarapyndan gymmat bahaly sogatlar goşuldy.